Salam. Önmeçenin etleşiň täze sansydyň bilen. Bugun gurrun etmekçi bolýan önümüz senlik mövsümde öý beýkeleriniň uly isleginden peýdalanýar. Bu haýsy önüm diýýäňizmi? Bu önümleri taýýarlamak üçin gerekli bolan ilkinji çiğmal ýurdumyzda ösürilip yetişdirilen ter pomidor önümleridir. Ahal vilayatynyň Akbuğday etrawynyň çäginde ýerleşýän Owadan Ülke Hojalyk Jemgyýeti 2016-njy ýyldan bäri nur, mylaýym, hazyna harit nişanlary bilen halkymyza hyzmat edýär. Bu hojalyk jemgyýetiniň öndürýän önümleri indi türkmen bazarlaryna ýokary segden peýdalanýar. Gelin bu prosesleri öz gözümiz bilen tomaşa edelim. Айнабад, вот этот цех, это производство для кетчупа, это первичное сырье. Здесь мы производим все автоматизированное. Здесь мы производим сырую варку для кетчупа. Используется сырье буквально только наше, туркменское. Мы перерабатываем наш завод, томаты, привезенные сельским хозяйством, сделаем томатную пасту. Все абсолютно, все сырье на кетчуп отечественное, Туркменистана. Выработано в Туркменистане нами же, нашим же заводом. Только единственное, мы работаем с зарубежными партнерами из Германии, которые поставляют нам недостающее сырье в сухом виде. Остальное все производит здесь. Сейчас мы находимся в заключительном цехе изготовления кетчупа. Здесь происходит полностью варка и обеззараживание продукта. Вот здесь находится миксер. В миксер подается с этой емкости. В этой емкости мы даем все компоненты, необходимые для определенного вида кетчупа. Или томатного, или острого. Затем здесь в миксере при высокой температуре начинается процесс сгущения кетчупа и бактериологическая обработка. Затем после миксера подается на охладитель. Охладитель, то есть понизить температуру охлаждения, потому что у нас очень высокая температура в Туркменистане. После охлаждения этого кетчупа мы подаем вот в эту емкость для сбора. После этого мы подаем на розлив уже охлажденный, готовый кетчуп. Owadan Ülke Hojalyk Jemgyýetinde dünýä bazaryna bäseşli ukyply ümeşliň dürli görnüşleri öňürlýär. Has takygy nur we hazyna harit nişany bilen pomidor ümejidir. Ajy ümeş taýýarlanylýan bolsa, mylaýym harit nişany halkymyza tomat goýultmasyny, tomat püresini hödürleýär. Ýüz göterim tebigy önümlerden taýýarlanylan bu goýultmalar halkymyzyň ak bazarlaryny bezeýär. Tagamlamyza hassa lezzet goşýan ümeşliň taýýarlanyş hakyndaky prosesleri bugün siziň bilen paýlaşdyk. Bular ýüz göterim tebigy önümlerden taýýarlanylýar. Gepleşigimiziň bugunky sany taýýarlamakda bize ýakynan ýardam beren Owadan Ülke Hojalyk Jemgyýetine aýratyn sagorsyny aýdýar. Gepleşigimiziň innik sanlaryny, haýsy önümeçeli prosesler bilen tanışmak isteseňiz
Bizin salgymyza ýollan. Gepleşigimizin bu gezek sany geçirip gutarýas. Innik sanlaryna diýdarlaşýançak, hoşda bolun. Nişanlary bilen kemiyetini gittikmi? Ine